Täze ýyl her öýe şatlyk getirsin. Ay günler şatlykdan aýlanyp dursun. Ösüşleri bilen idi diýaryň belin münwerenle ýaňlanyp dursun. Assalamu alaykum. Her bir gününi toy bayram bilen garşylayan idi watandaşlar tamamy turanmysyňyz? Günüler nurly, geceler aýdyň, asuda awadan ýurdumyzda. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne biz siziň her biriňiziň döwletli ojaklaryňyza arsygal döwletiň baky bagtýarlygyny ýaranmagyny arzu edýär. Merdana halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini, watanymyzyň halkara awraýyny ösürmek ugruna beýik işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürlerini uzak tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj alman arzulap täze ýyl bayram münasibetli gepleşimiz başlaýar. Täze ýyl bayram bilen gahrman arkadağymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, tutuş türkmen halkymyzy tüýk ýüregimizden gutlaýar. Nährwan ýyllaşlar. Türkmeniň medeniýeti we sunugaty özüniň gözbaşyny gadymdan alyp gaýdýar. Nepik halalar, kümüş şaý tepler, ahyltyka atlary, dutary, türkmen alabaýlary, algyr guşlary, diňe bir türkmeniň däl, eýtem dünýä medeniýetiniň genji hazynasyna öwürlen gymmatlyklарdyr. Her bir halkyň medeniýeti we sunugaty onuň milli aýratynlygyny açyp görkezýär. Heli häzirçenli türkmen medeniýeti we sunugaty özüniň öz boluşlugy bilen göreli haýran galýar. Häzirki türkmen medeniýeti we sunugaty ýurt başlytonymyzyň tagallaty bilen halkymyzy belent ruhda terbiýeleýän eýtilmez bir ruhy güýje urdy. Ol bütün dünýä ýaýylyp türkmeniň awraýyny hassa belende göterýär. Mehriban ýylaşlar, ediz watandaşlar, ýaňy goşgy setirlenenem aňan bolsaňyz gerek. Biziň gepleşigimiziň bu gezekki sany kim bilen baglanşyk kyldygy siz üçin hem has gyzykly bolsa gerek. Biziň bugünkü gepleşigimiziň mehmany Türkmenistanyň at gazanan medeniýet işgäri, şeýle-de miras radio ýaýlymynyň tolkuny goýberşi bölüminiň topar ýol başçysy Nurjahan Saparow. Halipa gepleşigimizde hoş gördük. Ýurdumyzda gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýetinde 2023-nji ýylam bir türkmen halky üçin her bir raýatymyz üçin hem arsygaly, bereketli ýyllaryň biri boldy. Ýurdumyzda bir näçe taryh wakalara şaýat boldyk. Ýurdumyzyň durly künjeklerine bir näçe binalar gurulyp ulanmana berildi. Esasen hem her birimiz bu söndürýän zatlaryň biri paýtagtymyzyň golaýyna Arkadag şäheri gurulyp ulanmana berildi. Şol ýerde bir näçe ýaşlama zähmet çekýärler. Bugünkü watanymyzyň ösüşlerine münasip goşant goşýarlar. Sizem bir näçe ýyllardan bäri miras radio ýaýlymyna zähmet çekýär. Indi gepleşigimiziň başyny ýurdumyzyň bir ösüşler hakynda bir 2023-nji ýylda ýetilen sepkitler hakynda bir söhbet başlap berseňiz. Mene şu ýurdun raýaty bolup, şu ýurdun ötüşlerini, bir üstünlüklerini, beýik işlerini hem buýtanýan, hem goýanýan. Gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman terdarymyz, hormatly prezidentimiziň saýatyna ýurdumyzda alınıp barýan işler biýmöçber, sanatyň togaby bar diýileni 2023-nji ýyl bir üstünlükleri, beýik işleri, uly göwrümli daşary ýurt saparlaryna, bir dostlukly ýurtlara saparlara baý ýyl boldy. Oňa dönemi şu halkyň şu ýurdun raýaty bolsaň, buýtanýan, goýanýan bir ýüregiň şatlyk şowhundan dolýar. Şu watanyny işleýätiň gelýär, döredötüň gelýär. Şu alınıp barýan işleri, üstünlükleri, ýeňişleri wasp edesiň gelýär. Mirat radio ýaýlymyny men hem goýberüş bölümini topar ýol başçy bolup işleýän, hem ýaýlymda gepleşikler alyp barýan. Şonuň üçin ine şu ötüşler radio, telewizioniýa işhäri bolsaň, hökman şu üstünlükler, geçýän forumlaryň, festivallaryň, sergileriň, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň, hormatly prezidentimiziň amalaşýan taparlary barada bir habarlar gelende, şonu ýaýlyma berip bir ýüregiň joşgundan, buýtançdan dolýar. Şu zatlary wasp edesiň gelýär, ýylyňa ýetiresiň gelýär.
Sidin bilen Bağtiyar Türkmen diyarı, yaşın uzak bolsun arkadağımız, kalbimiz hücudan buysunçtan dolu, yaşın uzak bolsun arkadağımız. Zamanı bitlenip şükratı şana, senin sehraların melhimdir cana. Allah kuvvet versin siz mehribana, yaşın uzak bolsun arkadağımız. Avadan yurdumda patırdap tuğlar, bir başa bakıp dur ağdı bir iller. Sizin şanını da sayrayar diller, yaşın uzak bolsun arkadağımız. Ak teherler günün nurun çoymatı, ganetlanan gövünlerin kaymatı, behişte dönüptür Türkmen yaylatı, yaşın uzak bolsun arkadağımız. Üstünlükleri, yengişleri görüp, bir maslahatlara, bir ulu tergelere, ya bir forumlara katnaşıp, son ine işte, ine gepleşiklerde, koşkularda, şu dağıtları vaspedetin ediyor. Kahraman arkadağımız, arkadağılı kahraman terdarımız, hormatlı prezidentimizin sayetine vaspetmeye ulu yengişler, üstünlükler var. Bu sonatın eliye, bir kuvanatın eliye, işleyetin eliye, şu halka, şu vatana koşundunu koşutun eliye. Seher turup yüdü fiilyen senin tergin şemalın, gün güdüllüşyer edil mekan cemalın, öňü barýat, üsyät, barha boyalıp, Türkmenistan eni mekan, canım, cigerim vatan. Söýgü adat, duygu adat, adattır ene dilim. Agdy bir iyinin boynuna, aydındır senin yolun. Halkıma sağlık paylaya, inçeme sağlık yolun. Evsilmecek, bakı takan, akar çayların vatan. Görmeye göz yerek seni, tariflara söz vatan. Türkmenistan eni mekan, sen baki ata vatan. Ömür vaki üçmesin, hiç erkinlik danatın. Boynunda yayınat dediyen, ömür gereğim vatan. Habar veriştirişlerin vekilleri ilmedamada Kahraman arkadağımızın arkadalı, kahraman serdarımızın, yurdumuzun ösüşlerini qıdığını bilen halka etirmek bizim borcumuz bolupdyr. Bugün konu bizim bir işlememiz üçin, bir zähmet çekmemiz üçin, yurdumuzun ösüşlerini wasp edip, onu halka ýaymak üçin bize bir näçe mümkinçilikler dördük berýär. Ne radio ýaýlymlarda da, tele ýaýlymlarda da, ne halkymyza ýygyderlikde bir ösüşlemi wasp edýän goşgulyň üstü bilen, aýdymlyň üstü bilen, habarlaryň üstü bilen ýygyderlikde halkyma etirler. Inni gepleşigimiziň dowamyny bir halipa şärt ýol dogrusyna dowam etsek, Kahraman arkadağymyzyň, arkadaly Kahraman serdarymyzyň saýasynda biziň ýurdumyza halipa şärt ýol, uly ýollar açylyp berýär. Nesille halipadan şäherde geçip gelen bir näçe halipa şärt ýolumyz bar. Siziň bir näçe ýyllardan bäri şu radio ýaýlymda zähmet çekýäňiz, esasy siziň maşgalaňyz sunat maşgalasyny. Mehriban kakaňyz, mehriban eneňiz şu ýerde zähmet çekip bir radio ýaýlymynyň düýbüni tutan halipalar. Halipa şärt ýolunyň bir dowam edýändigini aýdyň suwtnamasy. Indi şu gepleşigimiziň dowamyny bir halipa şärt ýol dogrusyna dowam etseňiz. Kahraman arkadağımyzyň, arkadağly kahraman terdarymyzyň, hormatly prezidentimizin saýatyna şuwun kugün bir halipa şägirtlik ýoly ösýä, ödgörýär. Bizden bir ýaşuly nesil öz işini şu ýaşlara geçiresiň gelýär, şolary öwredesiň gelýär. Wagt bir dowam etdirseňizle, şu gepleşikleri ödüňiz okap bir ýaýlyga berseňizle, bizden bir ýedimidi, dowamatymy görürliýetim gelýär. Gepleşikleri eşdiremde, radio oýunlary eşdiremde, ýa şolar bilen söhbet
ötüş olumda hökman öz mehribanlarman biatla diyen. Näme diýsen arhivimizde olaryň okan radio hekaýeleri, goşguları, radio oýunlary saklanyp dur. Telewizionyanyň gorunna gaty köp halipalary bar edi, gepleşikleri bar. Onuň bu da näme halipa şägirdlik ýolunyň bir ugry. Keçi ýaşly mektep okuwçylar üçin gepleşmege başlaýar. Gadyrly çağlar. Häzir sizi täze goşgulara okap berýär. Watan. Çörük ýaly mukaddes zat nämeken? Aýsany atam. Ol ediz watan. Ene ýaly mehriban zat nämeken? Aýsany atam. Ol ediz watan. Deňsiz taýsyz gahrman zat nämeken? Aýsany atam. Ol ediz watan. Dağdan daşdan merdany zat nämeken? Aýsany atam. Ol ediz watan. Aydın günnün nurany zat nämeken? Aýsany atam. Ol ediz watan. Giň jahanna iň büýük zat nämeken? Aýsany atam. Ol ediz watan. Oglum, sen unutma, elma damada, vatandan belen zat yoktur dünyada. Öz işdeş yoldaşlarımı ýatlayan halipalary, inna aramyzda ýok şahyrlary, ýazyjylary, artistleri, sadanlary, ulu buýsunç, guwunç bilen ýatlaýar. Käbir gepleşikleri teretden, gahraman arkadagymyzyň çygyşlaryny teretden, şo halipa şägirdlik ýoly barada aýdyny, hökman şo halipalaryň eden işlerini, şolaryň döredijlik ýollaryny, şolaryň goýup giden eserlerini ýaşlara ýetirmek etaty wezipe bolup durýar. Bu sapır bögünçük uzak gitmeli olmadı. Oň öňünden eşeklice garry baba çykýar. Çaş! Eşeklice baba. Ey eşeklice baba. Yeri, ne bağırın var böğüncük? Karı baba. Seni eşeğin bilencik iyayeyim mi? Sen beni yiyecek buldun, eşek tayağımla ururdu, karnını yarayın. Aydiyanın neyme karıcı baba. Senin tekmeni tanımayan bulmağa çemeliyim. Tak ettim, dağlarıydım. Pök ettim, dövreriydim. Kağlar oturan karganıydım. Sen karıcı babani men nämecik? Dur! Dur ay sana! Dur! Bine yeter bögünçük. Ul garryjy babanım eşegi dadyryn lak-luk atagdan ýoluny ýerk ýataýdy. Halipalarım Ecem, Oğulcahan Mehmikova, kakam Durdu Saparov. Köp yıllap şu radyo, televizyon uğruna işlen adamlar. Dine radyo değil, televizyon. Onun kino sonu götünü de koyun iyidleri katı ken. Kevatine oğlanlar, kıyıdlar, kardeşlerim. Nurcahan gelince yine şu çeper filmi aldım. Bir tere delli. Yine kakam daşkalada bolun vaka. Gunmatara tarap oynadım. Katı iyirdi orada alınan çeper filmler. Onun ilkinci tiyini çeper filmi. Onun aynı çeper filmi. Dövranın baştan geçirenleri, yar tuğuluk, yaşları koyun işlerine buyusunyan koyunyan.
Şuňky günine ýaşlar gelýän talipleri öwretmäge, bir tanıştyrmagy esas bardygyny oýanýan, buýtanýan. Ejemem şoňaly şu kakam artist bolmagyny, bir jigdir bolmagyny radioda kakamyň uly zähmeti bar. Onu soň-soňlar kakam ejem köp ýatlaýatdy. Şo wagtlar ir döwür kakam bilen ejemiň ilk bir bilirek gelen wagtlar ekenne. 49-njy ýyllar ýaňyça bir radio oýunlaryň goýulýan wagty, Görogludan köp radio oýunlary goýan kakam. Ine o taýda da ejemiň oýnan keşpleri gatyken. Çeper filmlerde çıkış edenini, ilkinci kinosuna gatnaşanını Haniyeli Ağaxanov, şu Çeper filmin kino rejissori, şunu kakam bilen surata düşürülen purtotlarda, ejemem şu kakamın yanına barıp şonu nahardat getiriyedi, ağrı etmedi işten soň. Ondan sonra Haniyeli Ağaxanov durdağı, şu oğulcahanım öz yanında bir oyun otsoň, bir yanında bolsa, şu oğulgerin keşfini dürüttü nähili boluray diýip şeýdip matlaga edipdirler. Bolur, hani bir sinan görsün diýipdirdi. Ondan şondan soň şu ilkinji sinal Çeper filminden ejebin kino sungutyna gelişi başlaýar. Ine şondan soň aýna Çeper filmi, onun öz owamyň adamlary telefilm, Ýadymrat Mämmediýewiň eseri boýunça. Aýgytladım. Şu filmiň, şu Çeper filmiň üstü bilen ina öňüm diktir hökmünü ejemi tanaýadylar. Kakamam alyp barjy hökmünü. Rejissorum bolsa telewizionyada. Ýöne şo wagtlar alyp barjy bolup hekaýelary, goşgulary okuyan eken. Radio oýunlarda da çykyş edýän eken. Onun ýöne şu aýgytly Adam Çeper filminden soň şolaryň atlary hat ýyl içinde tanalyp başlady. Oňa men özüm gözli şaýat şu ejem bilen işden soň inni bilije barýat, öýe gaýdyp barýat. Ondan birden bir dukany ýa bir badara sowulmaly bolsa, o taýda şu taýda satyjylar eýäp Çeper filmde şu maman keşfiniň bir ýerine düşen keşf bolanyny aňladýar. Hani yerleşilmezsin belki yapış. Yapışyan. Şu. Ya Allah. Ana var. Ayna. Hakikaten sıkatla gibi değil mi? Ayna. Hudaýa şükür, bizim hiç kimden pes däldir. Şu zatları kim üçün edýändir ödýän? Özüm üçindir ödýärmiň. Allah bilýändir, zaty başyma ýapaýynmy? Hemme zat seň aýnaň üçün. Göre bilmediğin gözü çıksın. Gariptir öýtmesinler, inşallah. Mazalıca kalın amalar. Artın alaşasına seresene. Vay. Deret barlı gözü bilen yiyecek bolýar. Bu sen alasaň diýsen ha? Ziýany ýok. Muňa diýsetme. Aýna gine aýna. Anha görürsün, eteslice kalın amalar. Alın canın altın. Solunması vurur Kalk yok mı mu? canım? Sen bey değil mi? Kıyırın bahatını men senin kovulayan ahirin. Ne dersin ovan inulu bayi bilen kudu olaydın? Ne çık? Opera sunguty. Bu iki sözün aňyrtynda köp çekilen zähmetler bar. Giden bir dünýä bar. Bu sungutyň ösüp kemali gelmegine öz zihinlerini siňdiren halifalar bar.
Şeýle halipalaryň birem Türkmenistanyň halk artisti, Maltmul adynaky halkara döwlet bayragynyň eýeti, kompozitor Dangatar Öwedowdyr. Kompozitorun opera sungatyny döretmek baradaky arzuwy hatyl bolupdyr. Onun kompozitor Adrian Şapışnikov bilen döreden ilkinji Türkmen operasy, Şafi'nin o garip operasy halk köpçüligine hödürlenipdir. Bu operada bizim halipa opera aydımçılarımız Türkmenistanyň halk artistleri Maya Kuliyeva, Anna Kuliyeva, Hoca Anna Durdiyev, Yolaman Hummayev, Seyit Öwedow, Gurban Rzayev dağılar ulu ustaatlyk bilen çykyş edýärler. Operanyň rejissörlük işini bolsa, bizim kino sungatymyzyň ägirtleriniň biri Türkmenistanyň halk artisti Altygarliýew ýerine ýetiripdir. Operanyň dowamly ýanglanmagy üçin bolsa, bizim halipa kompozitorlarymyz Türkmenistanyň halk artistleri Dangatar Öwedow bilen Hydyr Allanurow dağılar ustaatlyk bilen dirijorluk edipdirler. Bu da Türkmen medeniýetiniň aydym saat sungatyny gadanylan uly üstünlikleriň biri bolupdyr. Sebebi bu opera saz süýüjüler tarapyndan diýsen gowy kabul edilipdir. Halipana şu wagt bir halipa şärt ýol dogrusyna dowam edýärse, ýa aýtdyňyz özüňiz şu ejem hakam radio ilmerde bir diktorçylygy ýola goýup bir halkyň içinde ýyly tanaldy diýdim. Çeper filmlerde de bir näçe kesipler canlandyryp has bir adamlaryň bir söýgüsini gazanyp belläkeşdiň. Bir döredüjülük maşgalatynyň bolsan kökman täsiri ýetýän eken. Uniwersitete girerin şu bir dil boýunça, edebiýat boýunça ugurdan gider niwe otyrdym da. Ya moğollumçylyk kärne goşularyny diýädim. Ýöne şu ejemin kakamyň şu radio gepleşiklerini, kinoda canlandyrýan keşipleriniň taýýarlanşyny görüp biz gaty gyzyklanýardyk çağlar bolup. Özümiz 4 çağıdyk da. Onuň şu ýanlaryny üýşüp kakamyň şu radio oýunlarda canlandyrýan keşiplerini, şonuň okan goşgularyny, ejemin alyp baran gepleşiklerini diňläp ýanlaryna ankyryp galýardyk da. Şu zatlar täsir eden bolmaly. Onuň ýöne ir döwür eje bolýardy. Hökman bir öz kärne ýa ogluny ýa gyýydyny çeketi gelýär. Onuň şu ene ata hökman bir çağıjygynyň bir öz taýla bilen kärne goşulmagyny itleýän bolmaly. Bir dowam bolsun diýip şu hökman bir öz kärniniň bir ýa ogly gyýdy gittinýärler. Şoň ýaly böwünjük radio oýuny goýanny, onuň şonu bir böwrügiň, onuň dağlagyň bir keşfini canlandyrmaly çağıjyklar gerek bolupdyr. Onuň o da indi mektep okuwçylarynyň arasynda gözleýär kakam. Bilke taýlan çağıjyklary bolýan nädir? Ýöne şonu ejem maslahat beripdir. Nurjahanam bir tinak görsöni diýipdir de kakama. Onuň şonu kakam men bir kiçirek 4-5 ýaşymda. Onuň men bir mikrofona boýumam ýeten kelinjan. Onuň şu oturguç goýup, şu oturguca minnürüp mikrofona bir ýakyn bolar ýaly. Şu sözleri gaýtalap, özleri okap, maňa gaýtaladyp, şonu dağlagyň böwrüjüň keşfini canlandyrmagy maňa bir hawa tinanç diýip maňa öwretdiler. Şoň ýaly şoda ýadyrly. Gidip barýarlar. Ha gidip barýar kalar birden öňlerinden bir suwly ýap çykypdyr. Olar öz arlaryny maksatlaşýarlardy. Ýapdyn döküşmeşekö, dökmekde ýa-da galany iýmeşek edýärler. Büyüncük, ilki sen döker. Ama sen dök, onu bizim dökür. Korktunuz mu? Nene korkuluk? Dökmen ne? Yine dökerim. Hop! Hani inni siz dökün. Oya dökeydi oğlum biz ne yaptırdı? Büyüncük ne sen dökün? Yok, benim fırhıyla ayağım sanırla başladı. Sen dökersen belki umut bulur.
Hani bol sen de. Bolyadı. Ha! Dalıcık. Bayadalıp vındı ulun. Ayırcığı fuwa degeydi. Şeýilde ursa sagaman özüni ýabın aňyrtyn atdy. Inni nowat bewrejüňki. Görelim, nädirkä? Dalıcık, ay dalıcık. Elimi uzataysan men gökmen korkuyorum. Korkusuzluk, korkma. Hatırla, kaç tarafı korkay? Bolyadı, yönü yıkılaysam tutuverim. Bewrejik her näçe janykdy ýabyň aňyr garasyny böküp bilmedi. Ol jilpillap soň ortasyna düşdi. Ha on soň edilen şerte göre hem de böwünjik olardan ekawrak bolan soň dalyjyk bilen böwrejigin ikisinin lak atdy da gitdi. Näme üçindir bir kino sunugotunu kakam ken bir hewetli bolmady. Ya kyn gördümi, ya şu birden agyrrak bolsa, bir çağatyny gorajak boldumy. Daşgada da bolan wakada rejissor Merit Atakanowyň goýan Çeper filmini şonu Merit Atakan kakama diýdi, durdaga diýe. Gidlen Nurjahany ýanyna alaly, ýegenin keşfini canlandyrtyn diýdi. Saňa da gowy bolar Nurjahany da aňsat bolar diýdi. Yo etmedi. Ýogsam hewesim bardy. O wagtlar mektep okuwçy men hewesim bardy. Nähili bolar kabirtinden görsödüm. Ejemem bir gollady bolin etmedi. Şeýle soňlar kino sunugoty agyr sunugotda. Şuma-şumadam käwatyna bir canlandyrýan keşplerini görýänne, başardy diýänne. Ejem ýogsam jikdir da alyp barjy. Aýgatlaýdym da men bileje işlän wagtlary bileje gatnaýdym ejem bilen kakam bilen. Ondan şonu mallaryň şu ejemiň üstünden geçen pursatyny bilýändir. Şu mallar bir näçe gedip üstünden geçmeli bolýar. Ondan şu ejem wagt nähili agyrda diýen sunugot diýdim de men özüme. Ondan bir köşede atardan goran molmoly kakam bilen kakada ken bir ýakynlaşdyrmady kino sunugotunu keşipdirýärde ynanyrjy bolmaly. Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtymul Pragy öz ady bilen hem de gaýtalanmaýan çeper dörüjüligi bilen türkmeni şöhratlanýryp gelýär. Şahyryň mertebeti, onuň türkmeniň taryhynaky, jemgyçilik tiýaty, medeni edebi durmuşynaky orny müdümüdür. Gahryman arkadagymyz. Owa Magtymul Pragy halkyň köňül töründen baky orun alan şahyrdyr. Beýik akyllarym jowhur paýhasyna, umman ýaly peltepesine, wöliligine, doğrulugyna düşünmek üçin bide ýene-de ençeme asyrlar gerek bolar. Beýik akyllarym arzu umytlary ýurt garaşsyzlygyny gadananmyndan soň wysal bolup, kerametli şagyrlary biziň ruhumyza ruh hoşýar. Radyoda bir zähmet çekemde bir näçe talipler ýanyma gelýärdi. Şu sunuty öwrenesi gelýärdi belek geçdi. Şu radyo sunutyna da bir goşgy okulmaň ähengleri başgaça, bir habar bermeýän ähengi başgaça ýa-da radyo oýnary oýnamakda da bir olaryň berýän ähengi başgaça. Şolar bir ýaşlarymyz şuny şeýlede biz üçin hem hat gyzykly bolsa gerek. Şolar bardy bir. İlki bilen Kerimcan gelenlerine men öz ýaşlygymy gurrun berýän, işe gelişimi aýdyp berýän, şolaryň okan bir eter oyunçu goýulýan radio oyunlar ilki tanışdyrylýar. Şonuň bilen şu okan goşgulary, hekaýelary hemmeti gözümizin alyny
geçen Hawa. gepleşikler. Şoň ýaly sodatlary bir hili tiýin edip, menem şoňa aýrylaşaýtym makam, ya bir okuw gutorup, instituda girip, şu uğurdan gidäýtim makam diýip, şoň ýaly pikirler bardy. Ýöne şolaryň zähmetini görüp, şolaryň işe girişini görüp azjyk çekinýädim, başarman näýdim. Onuň ejeme diýmäge de çekinýädim bir hili. Ýöne ejemin kakamyň belki pikirini bar bolmaly. Şu bir gedek ejem oturan wagty bir tayarlık görýär-de gepleşige. Onuň Nurjahan, hani bir şu gepleşige, hani başyny bir okap bermäňe diýdi. Onuň şonu okap berdim bolun, ay erwede del balam. Erwede del tetin diýdi. Hani bir tiýinen görürlüp, edara gidip şu taýda ýadgy etdirdi. Nurjahanyň tetine çalymdy şey diýdi. Kardeşlerini öňüm tanıýadym. Bir gaýwany bolsa da tanıýadym, am atlaryny, işleýişlerini bilýärdim, maşgalaryny da biletdim. Bir ejem gaty hormat tiýleg berýärdi. Gelliwäş hiç diýip alyp barjymydy bardy. Bayram gellim rahat diýip alyp barjymydy bar. Onuň Oraz Döwletow, Arap Gurbanow, Bayram Gurbanow şu ilki tanıştyranyny ejem ine Nurjahanym işe geljek diýetiň araňyda. Hani bir gowjy diňleň, özüňi diňleň. Hani bir nähili boljakmy, nähili diýip şonu studiýada maňa konserdi okudup, bolaram şu ýuwaşlyk bilen tidem diňleň diýipdir-de. Talapdyrlar ay boljak Nurjahan. Boljak tez çagaşyňam gowy, özüňe alyp barşyňam gowy, studiýada kän bir çekinmediňem, bir ýaýdanmadyňam, bir howtarada düşmediň diýip, şoň ýaly ak ýolarda ötdiler. Aydym sadyň ägirt bagşy sadynlary ömrüniň ahyryny çenli, iň ýürege ýakyn aydymlary bilen halka hyzmat edip gelipdirler. Şeýle bolun soň ula alkyş tiýlige münasip bolan ustadlarymyzyň çeken asylly zähmetlerine uly sarpy goýulypdyr. Olar öz döwrüni, meşhurluk adynyň aydym saatlaryny ötüp gelýän ýaş netlimede miras goýupdyrlar. Olar durmuşyň dürli kynçylyklaryny död gelip, şol kötörlü ýollardan geçmegi başarypdyrlar. Halipalarymyzyň her bir döreden aydym saatlary uly bir mektepdir. Türkmen halkynyň iň meşhur bagşy sadynlary 20-nji ýyllaryň ahyrlaryna Aşgabatda getirilipdir. Öň bir-biriniň diňe adawadlaryny eşdip beren bagşy sadynlarymyz indi bir ýere jemlenip, söhbetdeşlik gurup, tanışlyk açyp, bile konsertlere de gatnaşyp başlapdyrlar. Türkmen saat sungutumyzyň şiiri urup, sehel wagtyň içinde bolsa, gollaryny udoldup ösüp başlamagyna Sary bagşy, Garly bagşy, Mylly Täçmuradow, Täçmemmet Hukan Uliýew, Pürlü Tariýew, Çary Täçmemmedow, Xan Mehmet Allanur, Sahy Jebbarow ýaly ustadlaryň kömegi bilen öňe saýlanyp başladylar. Aydym saatlarda milli sungutumyzyň gadimden däp bolup galan nuskalaryny dowam etdiripdirler. Gadimden bäri aýdylyp gelýän aydymlaryň, çalynyp gelýän saatlaryň täsiri, täze döredilen saat eterlerine mesemälim duymak bolýardy. Ejem kän okudyýatda, goşulary okudyýady, onuň gepleşikleri okudyýady. Edil bir studiýa goýbermädi. Ilki bir ýanymda okap ber, hani halatam onu gidertiň studiýa, halamatam gitmertiň diýip, o zatlar hökman tiýinigden geçmelidir. Her gepleşigiň her okulyan gepleşigin, goşgu bolsun, ya bir teatr habarları bolsun, ya edebi çeperi gepleşikleri bolsun, ya aydym saat gepleşikleri bolsun, her gepleşigin öz okuluş eheňi bar. Her gepleşigin bir giriş ugru var. Şu zatlar hökman bilmediler. Näme diýsen, teatr habarlary ýaýlyma berende bir gaty okulýa. Onuň aydym saat bolany eýän bir mylaýym. Radio oýunlarda da keşfe görä, bir keşfe girip owa janlandyrmary. Elmedama öýe gelenine bayram gelem rahatçyň bir işleýişi bardy, gelýäşi üçin işleýişi bardy, Oraz Döwletowyň işleýişi bardy, jurnalistleriň, redaktorlaryň işleýişi bardy, köp gurrun berýärdiler. Kakam şonýaly. Şo wagtlar kakam baş rejissor radioda onuň şu täze gelen ýaş diktorlary, alyp barjylary işe bir taýlap teçip
Şo işleşen wagtları ekenne kakamın rejissor hökmünde. Şo wagtlarım iyem şo dağıtları düşünecek bolup ımtılayadım. Onun aytsak bolýanda adam şo işe gelemde de Bayram Ellimraç geldi devletov, onun bir Oraz devletov hemmeti iki yandan kömek ettiler. Yine Bayram Ellimraç şo gepleşikleri alıp barmakta, gepleşikleri nehiri girişmelidiğini, onun bir hovsola düşmeli değerliğini, alcırameli değerliğini, onun bir studiya girende de bir gün şahatlıklığı molya, bir gün kutsalığı molya, şu dağıtları bilen dinleyicinin işi yok diyediler. Bayram Ellimraç'ın öğreden dağıtları. Şu dağıtları bilen Nurcahan dinleyicinin işi yok. O tenin bir qow gepleşige garaşya, qow konserte, bir qow aydımlara garaşya diýedi. Gelýäşi hiç bolsa edebi çeperdaatlara gat üns berýärdi. Dili çeperdi ödi, dili qow bilýärdi. Hemme batymlaryny, nokotlaryny ýerde goýmaly, hemme daatlary dinläp maslahatlaryny berýärdi. Ödüm bir dil öwrenýärdi, ödüm bir türkmen diliniň bir araslygyna, bir çeperligine, bir görüşe adamdı da alparcıların arasında. Onun Oraz devlet Steven bir koyuveriş bölümüne iş hermedi vardı. Hem gepleşikleri alıp barıydı, hem koyuveriş bölümüne cevap beriydi. Onun bir konsertleri alıp barmakta tecrübesi var. Konsertleri alıp barmanı kovuyoryan, aydım sağdım kovuyoryan. Halk aydım sağları olsun, estrada olsun. Ya bir halipeler vardı, gepleşikler, aydım sağdı gepleşikler olsun. Ya bir sağdınlar vardı, bir aydım sağlı gepleşikleri olsun, katı kovuyoryan şunu alıp barmağı. Onun şoňaly şu köp öwreden zatları var. Sungut diýmek näme bilýärmisiniz? Ele alýalar da ýiti keseri, lokkudaşyň ehli artyk bölegin ýonyp döredýärler, ajap eteri. Paytagtymyzyň Kaşın teatrına däp bolşýaly, o wadly ýanglanýan aydym saatlardan göwüne hoş bolup oturan märekäniň ýüzleri alaýardy. Sahnada şirinlik bilen ýerine ýetirilýän aydym saatlaryň ehlisem Sungutyň äpet şynarlarynyň biri Türkmenistanyň halk artisti Anneberdi Attanowyň Sungut ýaýlasynyň gujok aydym saz çemenlerinden. Anneberdi Halipanyň dünýä ýaly Sungut ýaýlasynyň bir salymlyk mehmany bolup oturan märekäniň içinde işçilerim, lukmanlarım, mugollumlardyr taliplerim, ýazyjy şahirlerim bardy. Onsoň eline galamyny alyp, Anneberdi Halipanyň döredjilik ýoluna uly baha berip, oturanlara goşulyp, senim onun tebiği dehini hakkı bir zatları yazmağa girişersin. Hova, ul hakta kän zatlar yazılıpdy. Yine de yazılır. Medeniýetimiziň sunugatymyzyň pazarlayan döwrüne halipalarymyza, ustadlarymyza tarpy hormat goýulýan döwrüne mehriban arkadagymyz, gahryman arkadagymyz, arkadagly gahryman terdarymyza
hormatly prezidentimize köp sag bolsunlar aýdýan. Janlary sag bolsun, ýaşlary uzak bolsun, alyp barýan işleri ilmi-dama rowaşlyga eýe bolsun. Döwletim berkarar, döwrüm bagtyar. Gahrman arkada kowanlarym bar. Halkın kalbi bolup dünýä ýantalýar. Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty. Ýanlanyp dur bagtyarlyk joşguny. Toýlara betlenýä döwrüň her güni. Dünýä ýaýýa milli ruhyň nuruny. Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty. Gahrman arkada halk kowanlary. Dostluk gatnaşyklarda halklaryň bary. Bağıt bolup çaylan gözellik nuri. Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty. Elinin meşhurdur aýdymy sady. Aşyk aýdyn Baba Gammar ustady. Ilhamy joşunly soğulmaz ýady. Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty. Berkarar watanyna ilim bagtyar. Bagtyň şad owazyn elime ýaýýar. Halkyň milli ruhy bolup galkynýar. Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty. Gahrman arkadagymydy. Arkadagly gahrman terdarymyz. Hormatly prezidentimizi täze 2024-nji ýyl bilen tüt ýürekden gutlaýan. Goý edid watanymyz atuda parahat bolsun. Ilimiz agdyr bolsun. Her ojokda bagyt, şadyanlyk, şowgunlyk höküm sürsin. Toýlar toýa ulaşsyn. Eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ilmi-dama gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasynda alyp barýan käriňizde diňe üstünlikleň ýarar bolmagyny arzu edýär. Goý hemişe bir ýurdumyzda bir täze ýyl arsygal döwlet bak getirsin. Ediz vatandaşlar, täze ýyl bayramy münasibetli gepleşigimizde Türkmenistanyň atgydanan medeni diýişgäri Nurjahan Taparwanyň bir halipa şähertki ýol dogrusynda şeýlede ýurdumyzyň ösüşleri dogrusundaky beren görüňleri şulardan barat. Berkarar döwletiň täze ýamanyň galkynçy döwrüne bizden her biriňizde arsygal döwletiň baky bagtyarlaryň ýaranmagyny arzu edýär. Bizi toýly günlerde, bayramly günlerde ýaşadýan Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürlerini uzak tutýan tutumlyklarynyn hemişe rowaj almagyny tüýsüremden arzu edýär. Ýurdumyzda ullan bellenýän täze ýyl bayramy bilen gahrman arkadagymyzy, arkadagly gahrman serdarymyzy, Türkmen halkymyzy tüýsüremden gutlaýar. Goý hemişe ýurdumyzda toýlar ulaşsyn. 2024-nji ýyl her bir Türkmen halkyna arsygal döwlet bak getirsin. Toýly günlerde, ýagşy günlerde diýdarlaşýança hoş